Salam, hormatly tamaşaçylarymyz. Mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 26-njy sentýabryna aksanyny Paça Karl III Türkmenistanyň prezidentini gutlady. Babushkin Astrakhany bilen Türkmenbaş şäheriniň arasynda aýwa gatnawlar açmagy maslahatlaşdyk. Amerikanyň iň gowy ýokary okuw mekdepleri eglan edildi. Iň gowy 30 universitet. Türkmen Turgony Aziýa oýunlaryny birinçi medal gazandy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Paça Karl III Türkmenistanyň prezidentini gutlady. Onuň aly jenab Paça Karl III Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem-de Türkmen halkyna Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 32 ýyllygy münasibetli gutluw hatyny berdi. Bu barada Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiyanyň birleşen paçalygynyň Türkmenistana elçihanasynyň Instagram jemgyýetçilik toruna belent geçilýär. Onuň aly hedaretini we Türkmenistanyň halkyny garaşsyzlyk güni hökümine belleýän başanly güni bilen tüýsürekden gutlamak isleýärin. Iki ýurduň arasyndaky dostlugyň hem-de bir hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde dowam etdirilejekdigine inanýaryn diýilip, onuň aly jenaby Paça Karl III-niň gutluw hatyna belent geçilýär. Melim bolşaýaly Türkmenistanyň prezidenti onuň aly jenab Karl III we şaýalyna teýeç giydirmek dawarasyna gatnaşmak maksady bilen Londona iş taparyny amala aşyrypdy. Şonda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow onuň aly jenaby Paça Karl III bilen söhbetleşikde onuň Türkmenistana ozal amala aşyran saparyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýandygyny aýdandygyny we ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň mundan beýlekde depkinli ösdüriljekdigine özara inan bildirilendигini belläpdi. Babushkin Astrakhany bilen Türkmenbaş şäheriniň arasynda aýwa gatnawlar açmagy maslahatlaşdyk. Şu günleri ýurdumyzda Russiýa Federatsiýasynyň Astrakhan oblastynyň gubernatory Igor Babushkin saparda bolýar. Russiýanyň ýeri sewitleriniň biriniň gubernatory Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen doşuşykda Astrakhan oblastynyň Türkmenistan bilen ýyzykdarly gemi gatnawyny ýola goýmagy maksat edilýändigini, munyň ýok gatnamalarynyň täze möçlerini gazanmak hem-de Astrakhanyň owakyjylyk önümleriniň eksportyna mümkinçilik berjekdigini bellädi. Bu barada Igor Babushkin özüniň resmi Telegram jemgyýetçilik toruna belläp geçdi. Özara sowdanyň möçlerini artdyrmak, gemi gatnawlary we seýahatçylygy ösdürmek, gemi gurulşygynda hyzmatdaşlyk etmek we insan-perwer gatnaşyklary berkitmek biziň hyzmatdaşlygymyzyň esasy uğurlardyr diýip Babushkin belläýär. Onuň bellemegine görä Türkmenistanyň prezidenti bilen Türkmenistanyň Astrakhany logistika merkezini döretmek meselesi arant maslahatlaşyldy. Bu taslamanyň durmuşa geçirilmegi Demirgazyk Günorta halkara ulug geçilgesini ösdürmek üçin ören möhüm bolup durýar. Şeýle hem Astrakhan bilen Türkmenbaş şäheriniň arasynda aýwa gatnawlary açmak meselesi barada pikir alşyldy. Mundan başga-da Russiýa haçlarynyň awaza bilen seýahatçylyk zorlugyny diň jalmagyny guramak babatda özara pikir alşmalar geçirildi. Bilim urgamyna hyzmatdaşlygymyzda giňel diýäris. Biziň ýokary okuw mekdeplerine okuýan türkmen talipleriniň sany epeslerdi. Şu okuw ýylyny biziň sewitimizde Türkmenistanyň 1800 raýaty bilim alýar diýip gubernator belläp geçdi. Astrakhan oblastynyň gubernatory Türkmenistanyň prezidentine iki taraplaryň hyzmatdaşlyk meselelerine berýän üns üçin hoşarlyk bildirip, biziň sewitimiz üçin Türkmenistan diňe bir strategik hyzmatdaş däl, eýsem ýakyn we ygtybary dost diýip bellädi. Amerikanyň iň gowy ýokary okuw mekdepleri eglan edildi. Iň gowy 30 universitet. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iň gowy ýokary okuw mekdepleri eglan edildi. USA News Best National University Rankings 2024 maglumatnamasyna görä, ýurduň iň gowy universitet hökümine Princeton University öňe çykýar. Şonda ilkinji beşlikde MIT diýip tanalýan Massachusetts Institute of Technology, Harvard University, Stanford University we Yale University we Amerikada bilim almak isleýänler üçin haýsy universitetde bilim alyp bolar soragyna jogap bolmak üçin biz bu sanawyň ilkinji 30-dygyny size ýetirýäris. Elbetde bu sanawyň ilkinji 100-digine giren ähli universitetler dünýäniň iň gowy universitetleriniň ilkinjileriniň hatarına girýär. Bilime zat, beýleki maglumatlarda bu sanawda universitetlerin ornu başgarak bolsak hem umuman alanynda şu universitetler haýsy sanawda görseňiz hem köplençe ýagdaýda ilkinji 30-dyga girýär. Şol sebäple saýlap alan uğruňyza görä bu sanawdan isläniňizi saýlasaňyz hem dünýä derejesine bilim almak üçin ilkinji ädim etdiňiz bolar. Dünýä derejesine bilim almak isleýänler üçin Ata Watan TV YouTube kanalyna gidişli video maslahaty şu ýere, ýagny aşagda görkezelen www.atawatantv.com
saytynyňky şol videony şu aşağıda kısalyga basyp tomaşa edip biljekdiňizi ýatladýar. Mahabat resmi namalaryň toplumynyň terjemesi üçin Aytakow ýubileyini çatraganyň uğruna Raskalwanyň ýanyň A-blok binasyna ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkeziniň terjime edip biljekdiňizi ýatlatmak isleýär. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55 Makul hyzmat gmail.com. Türkmen Turgony Aziya oýunlarynda birinçi medal gazandy. Türkmenistanyň turgonlary Hataýyň Hanjo şäherine geçýän 19-njy Tomska Aziya oýunlaryna sportyň dürli görnüşi boýunça çykyş etmäge başladylar. Düzdoçy Maysa Pardaýewa 19-njy Aziya oýunlaryna türkmen toparynyň düzümine ilkinji bolup medal gazanan turgonlaryň biri boldy. Zenan turgonymyz 57 kg çelini agran derejesine çykyş edip birinçi medal gazanmagy başardy. Desläpki tapgyrda Pardaýewa Nepalyň wekili Pratkhan Shiretsany ýeňdi. Yarışyň inniki tapgyryna türkmen düzdoçysy Günorta Koreýaly Yensoň Parkdan ýeňildi. Soňra Pardaýewa özbek atleti Şükürjan Eminowadan we Hataý turgony ki kaýdan has güýçli bolup çempionlugyň birinçi medalyny eýe boldy. 8-nji oktýabraçyn 60 ýyl ugurda 40 sport görnüşi boýunça ýarışlar geçiriler. Onda 481 medal uğruna 45 ýurtdan 11934 turgon bäsleşer. Mundan başga da ýatmak we tenisde goşmak bilen sportyň 9 görnüşi boýunça 2024-nji ýylda Parisde geçiriljek Olimpiýa oýunlaryna 74 sany uğradyş haty uğruna da bäsleşek bolar. Melim bolýaly türkmen turgonlary 3x3 basketbol, boks, erkin we grek-rim görüşi, jiu-jitsu, düzdo, kuraş görüşi, karate, ýeňil atletika, suwda ýüzmek, agr atletika we uşu boýunça çykyş ederler. Ine mehriban müştaklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmekden habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän täzeliklerden we habarlardan ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatan.turkmenistan.com saýtymyzy izarlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň ilk sanyna görüşýänçek hoşta bolun.